Oğlum. Hecemez dünyadan. Yer gitti. Deryacan dünyanına aradan çıkıptı. Kur'an'dan oğlum. Bunun menfide son maslahatım halal olacaktı. Al bir yaşa. Ben yoktuğumu bildirmem. Berek berebe yaşlı edip yaşa. Benim hemmeme bu dünya senin almaya geldik. Ben bari bu dünya mihmandır. İneyimcan, beyde oturma. Bolcak işe çare yok. Amanadan tavsiyonu idinden beyde oturdan Hudayım halıma. Bak, men näme deýin ağamjan? Kakymjan şeýle gowar ýadım da ejeme ahyrynam duýup ýetişmedim hemen. Kakymyň ýoklugyna näde öwrenşemän? Hemmämiň başymyzda ölüm barda. Näme men kakam gowurmaýandyr nädämi? Ana adamlaryň gelip otuýar. Ýol gowy kakam ýaşy dogardyr edeli. Gelece mene bir odur-udurjyk getirendirin. Gurbanjan pul berdi bolen. Ýogsa da buň kakymyň birinji analyk güne bir tuwjyk bişirip berýär ýa-da. Kakam pahyr gowar ýa-da sen bişirýän tuwlaňy. Edil ejemiň bişirşi ýalak derdi. Derya, Hawa gençe. seninle bu öýden gitmeli. Doğanıma da bize de artık maçıp bolup ýörmede gideyinmi? Bu öýde seň nesiben ýok. Doğanıma da bize de artık maçıp bolup ýörmede gideyinmi? Bu öýde seň nesiben ýok.
Gel. Assalamu alaykum, mümkün mü? Aleykümselam. O meýadaylaň adam. Yaxşı, owe. Şu gysaglarak iş boýunça maslahat boýunça gelipdim dam. Gel. Oglanlaryň biri maslahat berdi şu siziň firmaňa sarsma daýançda. Tamam. Hem jaý satmaga hem jaý almaga arat resmi namalar boýunça da kömek edýän ekeniňi da. Tamam. Gysagl jaý gerek bolup geldim dam ýanyňda. Bah, gatga sağlayı yani. Ha, wagtly gysagla. Şumat edip üstüne gelin. Yine şumat bizde täze jay çıktı. Yine şu jay eteret. Yine şu jay. Yine. Şu jaý içinden hem satdyk tamam. Owe ne? Tanışmı bu jay? Ya, jaý ýani gowa ken şondan diýdim laýam. Şu jaý ýöne eýdip meneler ýaly edip bolýarmy ýagam? Bolor. Teret täze bir sagatdan iş wagtym tutarýan. Ondan soň gidip jay görmäne gidýäs. Bolýarmy? Bäh, gün şu wagt gidip bolmady agam ha. Da, bugün şu wagt. Bolýar. 5 minutdan bile gidip görürüz. Şu jaý eýdip am men almasam bolany qarz ederin, algy berge ederin am ýöne şu jaý eýdip alaýlam. Bolu nim. Jay görülir ki, qalan adynam şataýda ýerine gurlaşaýar. Taňram kasanam. Bolýar. Sag bolun. Bolýar. Sag ol. Assalamu alaykum. O miýasma daýlanma. Salam. Assalamu alaykum. Bizim bir gysagly müşterimiz çykdy. Şol häzir gelýär çagyrdyk. O biziň bahamyza razymy, soň oňuş diýip durmada. Ýok. Aýtam şu jaý ben görkezdim ama şu näçe berip almalam bolsa aljak diýä. Ölüm üt köşük bir adam ýok bolýan. Halalja bolan ekeni. Onda bolýar. Alo, Derya. Gelýärmi? Wa men aýtdym la. Ha, bolýar. Geliver. Derya kim? Ha geleni görürseňiz. Yetdim diýdi. Ana gelýärim. Assalamu alaykum. Aleykümselam. Dawanymjan, assalamu alaykum. Wa aleykumselam. Assalamu alaykum gençe. Salam. Aslında bara men sarsma daýanja jaý gözläp barpdym. Barsa mene qakan pahyryň halalja Qur'an jaý satlykda duran ekeni. Gördüm de ama nesibende olsa gaçyp gutulma ýok eken. Ödüm hasap edeniň däl. Nesip edeni bolar diýipdirler.